Salam mehriban azamlar. Inha biz bugün Türkmenistan Urdayan kanalı bolup 9-njy umumy ýaşaýyş jaýyny bile abzor ederiz. Ýörüň, gidelim ona. Kadirli dostlar, görüşümüz ýaly udobnyca divanlar var. Görüşümüz ýaly udobnyca turniketler var. Ýüzüňi saýsaýjy okaýan. Käwak men odan nomada dewip galy. Görüşümüz ýaly girelgada arasda awsuwam var. Liftiň öňe pastaýan adamdan doly gordan gelýär, ýöne şonda da nijawurýar. Nivit qadeletkeler liftler ýana barsa. Ýörüň liftin. Ne bolsa da kuchňamyzda görpadaly. Kuchnyda, aharxana. Bäzi studentimiz görüşümüz ýaly nahar bişirýär. Kebap döder ýok bolsa, albyt bolýar. Görüşümüz ýaly bir tarapda nahar bişirip bolan bolsa, beýlik tarapda gapga çymak üçin gowy rahatlyk döredin. We tokoya seradaýynda. Diňe arasyna şeýle kelen gadyň dinlemek üçin hiç kim ýok wagty gelen, sen daýan. Menem Şeydir, galaya haýajanlyk bilen konkretna kardio nagruska zala gitmek gerekken. häzir bolsa, egneşi kiwlen otowurk edýär. Hany sen ujan abzor edip goýar barsyny. Bäzi görüşümüz ýaly eňeşik ýulan maşinlar bar. Muttatlar, 2 rubl töre ýulýar. Ýöne işiň ataýan, töreýän, ýup berýär. Öýdäki ýaly muçak ejen ýüklerini. Ne olsa, talebiň ýaşaýyş otagyny size abzor ederiz. Bärsi görüşümüz ýaly, şowy, bolady şöyle. Bärsi hajatxana. Görüşümüz ýaly, bärsi 3 adamly otaw. Ähli rahatlyklar döredilen çalyp üçin oturup öý işlerini etmäne. Stol we odan şäher